Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdirijek iň derwäs we gaýra goýulmasy reformalardan nysga. Ýylaty durmuşdaýdan goraman sosial reformasy, indekslenmeýän we fondlanmaýan pensiýa sistemasy, köp taraply büdjet, sosial kömekleriniň monetarizasiýasy, pensiýa haklarynyň möçberi iň azyndan $100 bilen milli manatda bolmaly. Kesgitli kriteriýalardaky döwlet kömegine mätäçleri ýüze çykarmak meýilnamasyny döretmeli. Maksatly sosial kömek, enäniň we çağanyň sosial goragy we maddi garaşdyrlygy, yarım maşgalylar, ýagny bir ýa-da bir näçe çağı ene atasynyň diňe bir tarapyna ýa-da diýri galan garnaşlar tarapyndan ýa-da ýaşy boýunça uly çağı tarapyndan terbiýelenýän bolsa, beýle maşgalylar dowly döwlet üpçünçiligini alınýar we jaý bilen üpçün edilmelidir. Sosial kömek pullary. İşsizlik boýunça döwletiň maddi gollawy 3 aýdan 6 aýa çenli bolup, şol wagtyň dowamyna işsiziň we yerli häkimligiň özara iş gözlek baglanşygynyň bolmagy, ogurlugy, gyýrlygy, alýan maşgalanyň dowly kriminal, psihiki we maddi talaplar boýunça güwälerinden geçmegi mehanizm işlenip düdüldi. Ene kapitaly. Maşgalada 3 ýa-da köp çağı bolan halatyna her çağı başyna her aý $200 Türkmen manat bilen bazar bahasyna göre kömek puly tölenmeli. Kamillik ýaşyna ýetýänçe çağlaryň terbiýesi enelik zahmet stajy hasaplanmaly. Eger çağı terbiýeti kakasy ýa-da ýakyn garnaşyna düşen bolsa, onda zahmet stajy onuň adyna ýazylmaly. Ýaş çatanjalara ýaşaýyş emlägini satyn almak ýa-da gurmak üçin maliýe ýardamyny bermeli. Tutsaq edaralarynyň reformasy, azatlykdan mahrum edilenleri jinsi zorluk we pedofiliýa jenaýetlerden başga boşatmaly mehanizmi işlenip düzüldi. Tutsaqlykda ölenleriň we azatlyga goý berilenleriň doly reabilitasiýa mehanizmi işlenip düzüldi. Tutsaqlykda ölenleriň iň ýakyn howsaryna moral we maddi ýetkisiniň öwezini almak, tutsaqlykda bolanlaryň moral maddi ýetkisiniň öwezini almak mehanizmi işlenip düzüldi. Ýaşaýyş jaý bilen üpçün etmek, türme tutsaqlygyndan boşadylanlaryň ýaşaýyş emläginden mahrum bolanlara mehanizmi işlenip düzüldi. Tutsaq edaralaryň sanyny kemeltmek, neşekeşlere we alkogol baglylygy bolanlara sagaldyş ýardamlygyny berilmegi dol ýola goýulmaly we azatlykdan mahrum edilmeli däl mehanizmi işlenip düzüldi.